Maryanyň häkimetleri beýleki dinlere we dini hereketlere uýanlaryň sanynyň köpelmeginiň öňüni almak çäresine başlady. Tebetde dindarlar we yerli meçhitleriň wekilleri bilen düşündürüş ýygnaklary geçirilýär. Bu ýagdaý barada Azatlyk radiosynyň mardaky habarçylary we çeşmeleri maglumat berýär. Musulman ruhanlary ilaty İslam dinini ileri tutmagy we beýleki dinleri saýlamazlygyny edip ynandyrmalydygyny öwredýän ýygnaklara gatnaşdyrylýarlar. Çäreler yerli häkimlikleriň işgärleri we Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Tebet bölüminiň wekilleri tarapyndan gurnalýar. Dip Azatlyk radiosynyň habarçysy bu barada 1 awgustda şeýle gurrun berdi. Bu çärelere her tebitden mollalar gatnaşmaly. Mary Vilayet Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri we häkimlik wekilleri, etraplaryň häkimliklerine imamlary, azançylary we jemgyýetde tanalýan dinçileri ýygnaýarlar. Olaryň atlaryny tanyp we ýazýarlar, suraty düşürýärler we soňra howpsuzlyk işgärleri olar bilen duşuklary geçirýärler. Dip Azatlyň habarçysy aýdýar. Şeýle ýygnaklara gatnaşan çeşmeleriň söýlerine görä bu çäreler dini toporlaryň hususan da ego we şaýatlarynyň ýygyna erýänleriň sanynyň köpelmegi bilen baglanşykly diýilipdir. Ýurtda beýleki dinlere uýanlaryň esasanam ego we şaýatlarynyň gaty köpdigini aýtdylar. Soňra hristiýanlar hakda gurrun etdiler. Olar şeýle dowam etse musulmanlaryň galmajakdygyny aýtdylar. Ýaşlaryň arasynda dine gyzyklanma ýok diýdiler. Dip adynyň agdalmazlygy şerti bilen gurrundeş bolan gatnaşyjy aýtdy. Onuň söýlerine görä ýygnaklarda ruhanlara haýal gyzlaryň dar eşikleri giýmekden saklanmalydygyny, kosmetika serişdelerini ulanmazlygyny wagyz etmelidigi, ýaşlary bolsa gyzga balak giýmezligi we paýhasly bolmagy ündümelidigi aýdylypdyr. Size aýal gyzlary we ýaşlary paýhaslyga çagyrmagy ögretmek hökman näl. Emma biz mysal üçin ýasa we ölenleri ýumaga gatnaşýan dinçi garrylaryň adalýanlygyny aýtmaly. Ýaşlar bilen duşuklarda olary şeýle çärelere gatnaşmagy ünlemek üçin utandyrmalydylar. Dip Azatlyň söhbetde şaýtdy. Duşuklara gatnaşan beýleki adamlaryň söýlerine görä şeýle-de ýygnaklarda musulman ruhanylaryndan huşgär bolmak, beýleki dinlere uýanlar hakda ýoşlyk bilen maglumat ýygnamak we Milli Howpsuzlyk Ministrligine tapşyrmak şeýle-de adaşanlary ýygyna gaýtarmak üçin olary ata-babalaryň dinine uýmagy ynandyrmak talap edilipdir. Azatlyň habarçysynyň maglumatlaryna görä, häkimlikleriň wekilleri imamlardan we meçhit wekillerinden mümkin boldugyça köp ýaşlary türkmen däp tesurlaryna we musulman düzgünlerine çekmek üçin öz täsirinden peýdalanmagy talap edipdir. Bize indi wagtlarymyzda adamlary mukaddes ýerlere ýygy-ýygydan baryp görmäge, ziyaratdan şifa gözlemäge, namaz okumagy we agz beklemäge, ýygy-ýygydan sadaka bermäge çagyrmalydygymyzy, şeýle hem adamlary munuň üçin hiç kimiň ýyzarlanmajakdygyny düşündirmelidigimiz aýdyldy. Dip marada howpsuzlyk gulluklarının wekilleriniň imamlar bilen geçiren ýygnagyna gatnaşanlaryň biri gurrun berdi. Soňky ýyllarda ýurdun häkimetleri dinçileri edýän basyşyny güýçlendirdi. Musulmanlar namaz okumak we dini edebiýaty saklamak, spirtli içkilerden ýüz öwürmek we sakkal östürmekden el çekmek üçin ýygyderli ýyzarlandylar. Türkmenistanda din azatlygy kanun taýdan kepillendirilýär. Bu aralykda Türkmenistan ýyllar boýy dünýäde din azatlygyny iň gödek bozýanlaryň arasynda galýar. Halkara guramalary Türkmenistanda dini jemgyýetlere we beýleki dinleriň wekillerini berk basyş edilýänligini habar berýärler we ýurdun hökümetini islamy öz syýasy maksatlary üçin ulanmakdan el çekmäge çagyrýarlar.